Onunjy bölek Mustafa Ahun Ýylmaň jewabiýetinden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Inim Taryň gürrüňlerinden şol başda bir bäşdagadan eýräk beren gürrüňi ol Mekgä garşyn ondan-da älem-jahana ýaýran gürrüň içinde. Ondan bärde-de bir On bäş dagam edende düşüngi diýip bir agasyna uran jawabyýetinde arada kän gybatlara, töhmetlere inimsary gynasak-da mubtala boldy. We şoňa gerekli bolýar jogap bermeklik. Gürrüňleriň arasynda bir aýtýan gürrüň şi men diýe agamyň gürrüňini getirenlerden eşdemak diýe. Ýagny meň gürrüňimi bir eltip-de berse, inimsary meň gürrüňimi eşitmeýän şekilli. Eşitjekleri-de eşitme diýip aýtýan diýe. O näme diýip inimiz gaýga galypdyr. Eşitjek adam alym bolmasa diýýär, bu diýýär, eşiden adam ýüregine huturat getirip, muny diýýär, başga bir ýola çekäýmesin diýip, inimiz gaýga galypdyr. Inimiziň başdan öz aýtýan gürrüňini bilelikde eşideýli. Men öz nezerime gürrüňlerini eşitme diýjek. Şon şaýat on däne gürrüňden birji däne birki däne jumla aýtsyn, adamyň ýüregine huturat getirsin. Şon alym adam eşde, oň dogrumy egridigini biler. Emma bilmeýän garaçy eşde, Oň hemme gürrüňleri dogrumy-kä diýip, egri gürrüňlerini dogry diýip hesap eder. Ondan men özüm-ä gürrüňlerimi getirende-de eşdemok. Hawa, eşjeklere-de eşitme diýýän. Her göre bir özi bir bir ýol bejerip barýan adam diýip düşünýäs biz-ä. Hop ine alekem. Inim Salyň aýdan gürrüňini eşitdik. Hop, eşitýän adamlaň ylmy bolmasa inim Sary, seňki iddaýa ylmyň bar ki, sen nädip eşdeňak? Seniki özüň men ähli ilim, bir ahun atly palan tagsyryň hüjresinden çykan we şo suratynda her ýylda-da ýa iki ýyldan bir bolsa-da palança ahun jamana täwil berýän hüjräň mollasy ahuny bola-bola sen nädip eşitmediler ahym? Sen eger bar ahym suratynda ähli ilim bolýan bolsaň, Sen çyndan bar ahym Hudaý bilen pygambaryň ylmyndan saňa bir paý ýeten bolsa, inim Sary men senden hahyşym şi, derhastym şi, islegim şi, seň agaň gürrüňiň kän ýerik ýaýragly. Facebooka-da barsaň ba, Ýutuba barsaň-da ba, Whatsapa-da barsaň ba, Telegrama-da gelseň ba, ondan aparata barsaň-da ba, niräk barsaň ba. Sen bar agaň gürrüňlerine gulak as, Şu gürrüňleriň içinde niresi, haýsy bir aýdylan gürrüň etigatda, imanda, furuatda, usulda Henefi mezhebe ters? Sen gel şoň tersligini sabyt et, meni nowýe musulman bar ahym, toba etmeklige men teýýar ýagny. Ýagny men şahs seň özüňi We haýsy bir ussat iki seň gapdalyndan, şo oturyşykda, munazyrada, neşest-i ilmide, gelip-de saňa kömekçi boljak bolsa, men seni şo şeraýyt-y munazyra bilen seni oturyşyga çagyrýan indi mysaly. Sen indi ähli ilim-da, ol ähli ilim dä adamlara gulak asma diýýärsiň. Sen indi ähli ilim, naýbaş öz ussadyň, hatda şo ulakan ussadyň tagsyryny-da getirjek bolsaň, men oňa-da gürrüňim ýok. Gel inşallah ýänekem oturyşaýly, taryhyny belläýli, mekanyny belläýli, mowzusyny belläýli, arada bir dabarda wagtda belli bolsun, iki tarapdan-da dürbin bolsun, şu suratynda gelip oturyşaýlyň, siziň ähli ilimliňiz ile belli bolsun, biz eger ähli ilim bolmasak, ol hem ile belli bolupdyr, şu suratynda näme bilýäňmi? Äp-äşgär iliň arasynda hak-hakykat näme etsin, ýüze çyksyn, belli bolsun. Geň galmaly zatlar bar-da. Bir tarapdan-a bize ylmy ýok diýýär. Şeýdämi? O tarapdan-da bar ahym özüni ähli ilim bilýär. Hop, eger bizde ylym ýok bolsa, men iddiam ýok ki men alymy kamyl diýip, men hemme zady bilip batamak. Heme çiz ra hemegan danan, hemegan henuz ez mader ne zaiden diýýär. Türkmençe-de aýdyp bereýin, şony Türkmenistanda doguldym, gulak asýan-da. Hemegan ra, heme çiz ra hemegan danan. Hemme zady hemme kişi bilýär. Hemme kişi heniz dünýä gelenak diýýär. Heme çiz ra hemegan danan, hemegan henuz ez mader ne zaiden. Men iddiam ýok ki men hemme zady bilýän diýip. Emma hä wede aýtýan zadymyň nämeligini men bilýän. Aýtjak gepimi, diýjek gürrüňimi aňry öwün ardyny çenjip, şuňa meňzeş hata gidamaýyn, ýalňyş aýdamaýyn, Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna ters gidamaýyn, mezhebe ters gidamaýyn diýip, höwre çenjip-çenjip aýtýan gürrüňlem bar. Hemme gürrüňden başlap şeýdip aýtýaryn, otam şo taýda meň iddiam ýok ki, men al aňrybaş ylmy ýeten diýip. Emma ine mysaly, eger bizde ilim bolmasa, biz şu berýän gürrüňlerimizi nirden aýtýarys? Ylym diýenleriniň özi näme şi? Ylym diýenler Kuran aýtma, Kurandan aýtmaklyk müfessirleň aýdanyna görä. Hadysdan aýtmaklyk muhaddisleň aýdanyna görä. Fykdan aýtmaklyk Hanefi mezhebiň aýdanyna görä. O sen şu bitimen iň heme gürrüňden bar, git siz şuny gördeň, görüň, ol gabat diýen gulak asyň, şoň haýsy aýaty Kuran müfessirleň kätýär, men aýdan bolsam. Haýsy hadys muhaddisleňkä ters? Men nirde Hanefi mezhebiň tersine fetwa beren bolsam, şony getirdäňde bar ahim suratynda, şoň gaw suratynda ile size düşündiragaň, eger siz ähli ilim bolýan bolsaň. Geliň oturyşaýlyň, açylyşaýlyň, biz-ä şu wagt ýetsekiz ýyl bäri sizi oturyşyga çagyrýas, emma gynansak-da inim sary, siz iddaýy ähli iddaýy ilm edip, siz bar ahim gelmekligi başaraňyzak. Näme diýip? Çünki bilýärsiňiz alyp barýan ýoluň Hanefi mezhebe jur däldigini, Hanefi mezhebe görä däldigini. Bu bir gürrüň. Ondan sonra geň galma zat bilýäňmi? Özlerini alym bilýärler, ähli ilim bilýärler. Osam adyl soraýaňda bulardan. Ulakan tagtyrlarynyň irden aýdyp goýan gürrüň bar. Ulakan tagtyrlarynyň irden aýdyp goýan gürrüň bar. Wehhäbileň bir alamaty näme diýýär? Bir zat sorasaň diýýär, muňa delil nirde diýip aýtýar diýýär. Indi muňa näme etmeli diýýär. Sen soramaly, hälp-çülp gulp näme diýse, yzyňa bolup gaýtmaly. Baba, ol tagtyr bir zat diýip dur, bu tagtyr bir zat diýip dur. Sen-de tagtyr bir zat diýip dursuň, muny nirden aýtýaň diýip aýtsaň näme diýýär? Bu diýýär wehhäbileň alamaty diýýär. Bir geň galmaly zat dälmi? Bize keplämizde delil bilen kepleýäs. Falan kitap, falan sefe, falany şeý diýipdir diýýäs. Hop bizeki ylmyňyz ýok diýip aýtýarsyňyz. O siz ähli ilim bolýan bolsaňyz, siz ylmyňyz güýçli bolýan bolsa, sizden-de soralanda, nirden aýtýaň diýeňde muňa wehhabi diýýän bolsaňyz, ohm ştady menä heýran şuň adyna näme dakmaklyga bilýän, näme dakmaklyga. Delil getiren aga, delil getirse näme diýýär bilýäň? Tagsyr aýtdy diýýär. Tagsyr ýalňyşmar diýýär. O sen tagsyryň eger kefi bilen gürrüň tökenýän bolsa, bizde-de tagsyr bar, sizde-de tagsyr bar. Ýöne ala basgyda. Hany onda Hanefi mezhep bilýäňmi? Täze delilli berase kitapda näme bilýäň? Şo tagsyryň ýazan kitabynda aýtýar. Tagsyr palan kitapda aýdypdyr diýýär. O onda onda baryp görseň, o-da bar ahym şo tagsyryň şo kitaby Hanefi mezhebe görä düzen zady ýok. Öz duýgusyna görä, öz düşünişine görä düzüpdir. Ki inşallah öwräkde bar, inşallah onda men inşallah taala nesip etse aýdyp bererin inşallah taala. Şu suratyn inim Sary, men seň özüňi daş töwerendäki kime ynanýan bolsaň, oturyşyga çagyrýan inim Sary. Sen eddaýy elmiň bar, men-de eddaýy elmim bar. Sen maňa bi elm diýýärsiň, men saňa bi elmdi diýip aýdamak dogrusy. Sen okaýan adam, bilýän adam, Köp zatlara düşünýän adam, ýöne adyňdan, abraýyňdan, mugyýetiňden, şahsyýetiňden gorkup bar ahym sen şu zatlary aýdybilmän gezip beren adam. Gel inşallah oturyşaýly, taryhyny belläýli, mekany belläýli, mowzusyny belläýli, iki tarapdan dürbin bolsun, ortada bir dabar bolsun, heý bir fezaýy aramda sen naýbaş kime ynam etýän bolsaň, şony getir inşallah oturyşaýly, kimde ylym barlygy, kimde ylym ýoklugy inşallah taala şo taýda hewerem bir gawy suratynda belli bolar. Ondan soramda, seň aýtşyňa görä, inim Sary, eger men bir täze bir bejerip barýan, täze bir ýol bejerip barýan diýdi, Hudaý saklasyn. Eger men täze bir ýol, nauzubilla, Hudaý saklasyn, ýol bejerip barýan bolsam, men her näme-de bolsa, inim Sary, men eliň aýasy ýalak. Bilýän zadym bilýän diýýän, bilmeýän zadym bilemak diýýän. Şeýle dälmi? Siz nagadar menden şu wagt zat soraýaňyz? Men bilmesem bilemak diýen na, şeýle dälmi? Men eliň aýasy ýalak, men bilsem-ä bilýän diýen. Bilmesem-de bilemak diýen. Başardygyma görä-de men öz bilýänime amal etjek bolýan. Emma sen nätýärsiň? Siz bilip durup barahym, gynansak-da barahym, siz nagadar zatlary ki bilýärsiňiz, şony näme etýärsiňiz bilýäňmi? Basyrýarsyňyz. Näme ýalak hamana? Ekiz haram dälmi meger? Öküz hemişe bütin Türkmenistanda awwal 60 ýaşan, 70 ýaşandan barda sonra hemme kişi bilýär şoň haramlygyny. Siz geldiňiz şu haram öküzi gadym ýol, gadym ýol alynmyşy. Alym ýani şu gadym haram halal etýän Hudaý saklasyn siziň ýanyňyzda hi. Şu haram öküzi getirip siz halal etdiňiz. We şu haram öküzi getirip öýe bereket berýän etdiňiz. Alym diýerler şumy indi mysal hi. Şuňa alym diýerler Hudaý saklasyn. Ýa Muzyk haram zat, hemme kişi-de bilýär. Gynansak-da şulaň hüjrelerinden, şulaň bir aýtmajak bolýan tagtyrlarynyň üstünden görseň pul seçip durlar. Aýa heleýleň, ahullaň üstünden pul seçmeklik halalmy? Erkek adamyň üstünden pul seçmeklik dogry däl. Siz düşünip bilýärmi? Mowlana Muhammed Mustafa rahmetullahi aleýh şony fetawasynda aýdyp goýupdyr. Erkek adamyň üstünden pul seçýärler, şo dogry däl diýipdir. Indi gelip, heleý gelip, ahulyňdan pul seçip dur. Şo dogry bolup başararmy? Täze, oň gapdalyndan-da bir sazy musygy goýýarlar, aslynda gadym disko disko diýerler-ä, şondan hiç bir kemi ýok. Hom indi mysal ylym diýerler şumy? Ki gelip-de barýan nauzubilla milletiň namysyna siz Kuran öwredýäs diýip, şah-bu-şah perde ýok, zat ýok, Kuran öwretýärsiňiz. Erteki gün olaňda ýüzünden haýa zat aýrylyp-da, ahulyňdan pul seçýärler, muň gapdalyndan muzyk getirýärler, aý ylym diýerler şumy? Ýa aý ylym şumy? Kessiz gelýärsiňiz ýol mysal ýanyna, ol tarawan heleýleri jamaat okaýarsyňyz, aý ylym diýerler şomy? Ýüz akmasyn Berk dädemiň, kesiziň şuň hakynda bar ahym öwüne geçdi ýaly. Ýa näle hem şu taam meýit, aýy, gyrky, ýüzi, ýyly. Ýa şu ýedi günde bişirilýän taam musulman doganlarym dykgat ediň öze men adama duşmançylygym ýok. Ýöne gözüm bilen görüp durun, köp musulmanyň nygmaty, halaljak maly şerigatyň tersine garşy barýar. Şu bişirilýän zatla, iýdirilýän zatla henefi mezhepde ýa haram şi, ýa haramyň hökmünde şi. Şu iki zatdan başga bir zat ýok arada. We şuň zatlary siz özüňiz bilip dursuňyz. Şu zatlary bile-bile ýene-de gelip-de barahym şu suratynda millete aýtmany aňyrdan barahym näme ady ýer başyndan gelende jenap Mustafa ahun ýoluma inim sary kelleni oklap-da barahym ol haýadyna girip gitýär diýýär. Näme bar? Sen näme beýläk barmaýarsyň? O taý edilýänlerine goşulmaýarsyň. Çünki bilýär-de şonuň dogry däldigini. Ýöne näme etýär şony aýdanak. Seniňki agzyňy dolduryp menberden wehhabi ýene bir zat zally mudilli diýip aýtýarsyň. Haçan boldy eken sen şu zatlaryň malahym dogrulygyny malahym suratynda ile aýdar ýalak. Ýogsam awaýyl boýun alýardy dahym bilýäňmi. Indi täze şu fetwa berip berdi ýani. Düýn öňňin habar geldi iki etapda halal diýende bar, haram diýende bar. Biz-de halal diýeni tutýas diýen. Meger sen kim meger sen ähli terjihmi? Sen-de kitapda bir, bir ýerde bir zat diýende, o bir ýerde bir zat diýende, ona ähli terjih terjih bermeli, haýsynyň dogrulygyny. Sen meger ähli terjihmikä o bir gapdal ýykylar ýalyk. Henefi mezhepde ýazylan zatlar kän, arada ähli terjih bilen bolmaly. Haýsy bir kepi ileri çekmeklige tagaty bolýan adamlar bar, şolaň kepi bilen bolmaly. Sen gelip bu günki gün özüň şo suratynda näme diýipdir, mana kitapda diýipdir, bir kitapda halal diýýär, bir kitapda haram diýýär. Biz-de halal tutduk diýip indi Kefini üýtgetdir. Halinki ol Nuretdin bilen gepleşende bar, a ol şuňa bilen gürrüňdeş bolduk diýýär-de. A ol gürrüňdeş bolduk diýýär. Dogry däl diýip aýtdy diýýär. Dogry dälini biz-de bilýäris. Ony aýdaňda, aý, hawa-da, näme etmeli? Tagsyr-da bar, hula bir gören ýer bardyr-da, bir zat-da diýip diýýär. Şo suratynda şular gynansak-da barsaň gezip geldi. Täze bir habar-da geldi. Habar näme bilýäňmi? Aýada barýan şekilli. Men külüne barmaýarmyka diýip ýazdym ahyryn. Ýok, aýada barýan şekilli. Barýar diýýär osam. Ýöne näme eden kişi bolýan bolmaly? Baryp tabak çekişen kişi bolýar diýýär. Iýmeýän kişi bolýar. Bu-da menden täze sowapçylyk tapmaly maňa diýdim. Täze sowapçylykçy bilýäňmi? Millet haram, haram meňzeş iýjek bolup durlar. Ämin diýjek bolup durlar, kabul bolsun diýjek bolup durlar. Aga-da bilip dur şony. Sen lagyr küllen barma, küllen barman aýtmasylyň-da, ol okan bir jurm. Hawa, ertir kyýamat gün otdan uýan geýdiriljek bar ahym. Wagty bir zat soralyp durka, bilip durup-da aýtmasaň. Ketmany ilim, ylym bilip durup basyrsaň, muň yzynda lanatlar bar. Aga barýar diýýär, gaplar, gap çekişen kişi bolýan. Ýaňky aýatlarda, zatlarda saýmanda, iýmeýän kişi bolýar diýýär. Bu, muňa täze sopçylyk dakmaly. Kim millet günä edip dur, millet şony şerigatyň tersine edip dur, bu tada bu-da ahun okypdyr, şon maňa kömekleşip täze iýmeýän kişi bolup şu suratynda bar ahym, inim saryň ýol oýnamasy bar gynansak-da. Ondan soň ol okan ýalany näme diýýär ýaňky gürrüňde? Men özüm-ä gürrüňlerini getirende eşdemak, eşitjekleri eşitme diýip aýtýan. Bu-da ol okan ýalanda. Umyt kesalha, Şemmaga toý edende sen eşitmäne gelmediňmi? Umyt keselha diýip ýolmada meň bir şägirdim bar. Toý etmeli boldy. O toý etdi. O öňçe inim sary öňki jelsede men gürrüň berdim, öwrülemejek bolýan-da. Siz onda ýokduňyz. Şo Umyt şemmi toý etmeli bolanda, şoňa baryp kim getirjek? Täji ahun getirjek. Getirme, dogry dä, agydasy dogry dä. Ahunlaryň tarap bolsaň falan beýle şeýle 1001 agzyndan gelen kebi aýdyp, şägirdimiz boýun almapdyr muny. Boýun almapdyr, arkada aýdan kemsinde durdy, men baryp gürrüň berdim, Inim Mustafa ahun ýoluma men gürrüňini eşdemak diýýäň-a, sen gürrüňiň başyndan ta ahyryna çenli çöke çykyp şo taýda oturyp bak gulak asdyňmy ýa gulak asaňakmy? Näme üçin milleti aldaýarsyňyz ahymy? Ýöne durugra furugyny isleýärler şi. Aldasaň bar ahym, oň yzy bar ahym ýüze ýüze çykýar ahym. Şo taýda gaw edip agasynyň oturan gürrüňine gulak asdy. Şu günki gulak asjak kän ki. Gulak asjak kän, gulak asýan ne kän, bilýäňmi? Ýöne bular näme etýärler? Amanulla Harasy döretýärler. Näçe ýyl şular bar ahym, millete eşitdirmäň dedi. Barama görüň. Şo biziň diýýämize adam gelýär-de, bilýäňmi? Seýfiýe doganlaryndan meň ýanyma gelýär. Osmani doganlardan meň ýanyma gelýär. Şoňa meňzeş bir gaýry muhalletden meň ýanyma gelýär. Men şulary bilenimi aýtýan, tagsyrlaryny ýamanlamakdym, iki gürrüň aýtýan, gardaş doga et diýýän, Mezhebiň bilen bol diýen, Henefi mezhep bilen bol diýen. Emma bulaň ýanyna barsaň näme, ýüreklerini ýaly barama weli. Görýän dälmi meň gorkusynda? Ha, ylymsyz eşdamaly däldir, ýüregiňe huturat getirer, meni eşdemak, eşitjekler eşitme diýip aýtýan, şo näme? Şu garaz gaçyrjak bolýar. O näme diýip? Çonki gelse bilýär milletiň düşünjekdigini. Ol okan gaýgysy. O biz muňa adyna näme dakdyk bilýäňmi? Muňa adyna biz Amanullah Harasy dakdyk. Şuňa meňzeş ahlaklar dogry kafiriň ahlagy inim sary. Sen meň musulman doganym, öz tohmy-dijimden, ýöne gynansak-da siziň şu diýanatda alyp barýan ýoluňyz, şu ahlagyňyz ki bir adam gapyňyza baranda eşitmäň oň kepini, barmaň oň ýanyna diýýäňiz-a, şu kep Kuranda geligli dogruja Pygamberimiz aleýhissalam wagtynda pygambere ýakynlaşan adam mutässir bolýarmyşdyk-da. Pygambaryň her kim ýanyna barsa şoň gürrüňi hak bolansoň ýüreginde oturyp-da derrew çykaran bar beýlesi beýläk bolýanmyşyk, şo baramasyn, barsa üýtgetýär şo adamy diýip bar ahym şoň barmaklygyny öňüne geçipdirler. Bir zat diýende nauzubilla pygamber özi meňzetýär diýmese bar-da bulaň. Emma şunda-da gorkýarlar ýöne Hudaý hakdan. Kuranda gelýär, Sure Fussiletde 26-njy aýatda eýni şu ahlak. Siz musulman doganymyz, emma şu etýän işiň kafiriň ahlagy. Wa qalellezine keferu la tesma'u li hadal Kur'an walgaw fihi la'allakum taglibun. Wa qalellezine kafirler aýtdylar diýýär. Indi ahyrky hile şu pygamberiň hakynda. Her näme etýärler bilýäňmi? Urýarlar, ýençýärler, horlaýarlar. Şabe Bitalypda üç ýyl muhasyr etýärler. Muhasyr ykdysady bolýar. Her bir tan daryň diýdiň, onda-da bar gün-gün köpelip barýar-da. Ahyr ýol näme diýdiler diýýär, Mekgäň wurudyleri bar, girýän ýollary. Şo tada bir näçe adam goýup, Şu aňyrdan gelenine gaw gulagyna okýarlar şo wede bir adam bardyr şeýledir adyna falany diýerler şu forumda kefini eşdi ama jaduger diýerlermişik şun eşitdirmelidem bolupdyrlar şola eşitse näme eşitse küle üýtgeýär diýýär adamlar ahyrky tutunan ýollar bolşy bolupdyr bular da gynansak-da şoňa şeýle şol aý dilimi alyp aýdasym gelenok şeýle bir teleke zat etýär şular Ve kâlellezîne keferû kafirler aýtdylar diýýär, Lâ tesme'û lihâzel Kur'an şu Kur'ana gulak asmaň. Şu Kur'any okyp duran adam bar, Kur'andan aýtýan adam, sünnetden aýtýan adam, şu pygamber men diýip Kur'andan aýtýar-a, meň sünnetim şu diýip aýtýar, şo pygamberiňka gulak asmaň. Lihâzel Kur'ani welgaw fih bihude ediň, şöp oklaň, beýdiň, şeýdiň, ýok ýok gürrüňler dörediň, la'allakum taglibun, şaýat ki belkem siz piruz boladyňyz diýip aýtdy. Şu günki gynansak-da bar, şulaň-da ahlagy şu form bolugdy. Näçe ýyllap bula bar hem eşitdirmän gezdiler. Gorkuzyp gezdiler. Elhamdülillah indi näme boldy bilýäňmi? Feza fezaý mejazi boldy. Korona da muň üstüne boldy. Help-jülp bolup indi öýden-de çykmaly däl boldy. Adamlar näme etmeli? Indi eşitmeli boldular. Eşitdile, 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 görsele ýok, aýdylýan gürrüň hak gürrüň. Diýilýän gürrüň hak gürrüň, muň-da sany gün-gün Hudaý tarapyndan artdyryp barýar. Inim sada şoşuň gaýga galygly, näme etjekleri bilenaklar bilýän. Şuň hemmesiniň gaýgysy näme? Millet düşünjek bolýar, şony gaýgy etýärler şular. Häki molla satýan balyny aýtyp berdim dämi? Mollaga Bal ekipdir diýe bazarda satmana, küýzesiniň etegine tezek tykypdyr diýe, depesinde bir barmakdan eräk ýerine-de bal guýupdyr diýe. Baryp bazara balym bar, balym bar, beter gawy balym bar, gelen bir barmak urýan muňa. Bally diýipdir, kän barmak dürtme, tezegi çykar diýen ha o-da. Hom aňyrdan geleniň biri şo dogry barmagyny dürtüp duranmyr, gelip datyp görýärler bolmaly-da. Ahyry bir eteräkden dürtüpdir diýe, onda tezegi çykypdyr diýe. Men aýtdym ahym diýipdir. Şuny kän dörjeneklemeli däl. Birinji gürrüň eýni şu gürrüň. Eýni şu gürrüň. Hakykatlar ýüze çykjak bolýar. Şerigatyň tersine inşallah indiki jelse aýtyp bererin. Altmyşdan eýläk gürrüň bar, milletiň düşünajak gürrüňlerini, umumy musulmanyň düşünajak gürrüňini şonuň üçin saýlap goýdum. Aýdyp bereýin inşallah ki dogruja Kuranyň tersine, hadysyň tersine we Hanefi mezhebiň tersine şuda şony millete din, aýyn, sogap, şerigat Diýip düşündirip gezip ýärler, halyňky gynansak-da şola şerigata ters ýaly. Goşa altmyşdan eýläk zadyň haýsy birine-de gezek galsa, men inim Sary, sen bilen men oturyşmaklyga taýýar. Ussatlardan-da kimi ýanyňa getirýän bolsaň getir, aý oturyşaýly inşallatala, kimde ylym barlygy, kimde ylym ýoklugy inşallatala şonda belli bolar. Allah hemmämize towfyk bersin inşallah indiki jellese şu altmyşdan eýläk gürrüňi bir başyndan inşallah sanap bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.